Salam, gaderli vatandaşlar, salam mähriban izleşler. Etli wagt bäri görüşüp bilmedik şu işler sebäpli. Şuň men size bir wajyp bir meseleni görüň bermekçi. Bu Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna, ýagny Gos Departament özüniň dakladyny, özüniň web saýtyna şu Türkmenistan barada daklat taýýarlapdyr. Geçen ýyl 2020-nji ýylyň hasabaty boýunça. Häzir men size şonu türkmen diline biraz görüň bereýin, näme hakda gidýänini. Şu kagda belli edip aldym, gerekli ýerlerini türkmen diline geçirip, häzir men size şonu okap bermekçi. Bu Türkmenistan barada näme üçin edildi sebäbi geçen ýyl 2020-nji ýylda görşüňiz ýaly bütün dünýä aýygy gally diýip aýdyp bolar. Çünki her dürli ýurtlardan ýaşaýan türkmenler, dürli ýurtlarda ýaşaýan türkmenler öz elinden gelenini gaýgyrmadylar, ýazmaly ýerlere ýazdylar. Bizim şol hana Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ýaşaýjylary, türkmen milleti bir ýerde oturmadyk, elimizi gowuşuryp her kim öz elinden gelenini etdi. Bir näçe tapar, ençeme tapar diýip aýdyp biljek. Geçirilen protestler Washington D.C.'de geçirilen protestler boldy. Türkmen pasolstwasynyň, Türkmen ilçihanasynyň öňünde, onuň başga da Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde näçe tapar mitingler geçirildi. Her türlü ýagdaýlarda ysy bolsa da, sowuk bolsa da howa bu zatlara garamazdan, ähli bökdünçliklere garamazdan ýagyş ýagsa da biz şol ýerlere baryp miting geçirdik. Onuň başga da digerli guramalara da hem hat ýazdyk. Bir näçe tapar Facebook'larda, beýleki saýtlarda, platformalarda petisiýa açdyk, petisiýa goýberdik. Her türlü meseleler barada, her türlü agyr, kyn meseleler barada. Şol sebäpden ine şu dün Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Gos Departamenti öz web saýtyna çıkaran, ýagny çap eden dakladyny men size häzir türkmen diline okap bereýin. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Gos Departamentiniň Türkmenistanyň insan hak hukuklary barada ýazan dakladyny ýerleşdirdi. 2020-nji ýylyň hasaby boýunça Gos Departamentiň saýtyna ýerleşdirilen bu barada bu daklatda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmenistany öz kiçi bir krug diýip aýdypdyr. Bu kiçi bir krug diýende bir kiçi bir ödary mafia diýseňem boljak diýip atlandyrypdyr. Şol kiçi gruppa bilen, kiçi bir krug bilen Türkmenistan dolanýar diýip ýazylypdyr. Bu näme diýmek? Çünki Berdimuhammedowyň öz taýpa tireleri, öz klanynyň bolan ýagny ahal teke türkmenleri dolanýar Türkmenistany diýip aýtmakçy bolupdyrlar. Şu ýerde hakykatdan hem şeýle diýip aýdýarlar. Konstitusiýa boýunça bolsa Türkmenistan dünýä derejesindäki demokratik döwletdir diýip ýazyldy. İnsan hak hukuklary bozulmanyň inniki esasy punktlaryny belläp geçýär. Bu punkt kän häzir men size okap bereýin. Polisiýa we türmelerde, polisiýa departamentlerine we türmelerde gıynamaklyk, agyr we durmuş üçin ýagny has erwet ýagdaý, ýaşaýyş üçin erwet ýagdaýy gaty erwet şu türmelerde saklanýan adamlaryň
şertleri, yaşay şertleri gatı erbet diýip aýdylýar. Esassız saklanmak, ýagny insanlaryň hak hukuklaryny bozup esassız köçelerde, ýenelerde saklamaklyk, tutsak etmeklik diýe. Siyasi tutsaklaryň barlygy, ýagny Türkmenistanyň häkimeti siyasi tutsaklary bizde ýok diýip aýdan bilenem. Bu zatlar ýalan. Ýagny şol bulary diri görkezin diýen ýanky bir näçe ýyl bäri dowam edip gelýän şol aksiýada bular boyun almaýarlar, bizde siyasi tutsak ýok diýip belleýärler. Emma şo siyasi tutsaklar henüýde çennem dowam edip gelýär Türkmenistanda. Daşary urtdaky raýatlaryň ýygyrlanmagy diýe. Çünki biz ýaly Türkmenistanyň daşynda ýaşaýan, başga döwletlerde ýaşaýan raýatlamyň hem ýygyrlanmagy bu zatlaryň bellenip geçilýär. Bul elbetde çyn hakykat. Ähli öňe çykyp gürlänleri ýa protestde gatnaşanlaryň özlerini hem ýygyrlaýarlar, hem dogan garnaşlaryny hem ýygyrlaýarlar. Yerli gazetleriň garaşsyzlygyna döredýän bökdünçlikler diýe. Hakykatdan hem yerli gazetler hakyna seretseň güýji ýok Türkmenistanda. Yerli gazetleriň özüniň hiç bir işi çözüp bilmeýänligini biz görýäs. Ýokardan näme buyruk gelse şonu ýerine ýetirýärler. Esassız ilatyň hojalygyna gatnaşmak we barlyk geçirmeklik diýe. Hakykatdan hem hojalygy arkaýyn girip kapsyny kakyp kakman aýaklar bilen depip açyp girip hojalyklara girip ýaşlaryň telefonlaryny ellerinden alyp onu barlamaklyk, öýüň içerisini agdar düňder edip aňsatlyk bilen hojançylyk çekip ýanky ilatyň oturan adamlaryň huzuruny bozýarlar. Bu zatlar hakykat. İnternet çäklendirmekleri bu elbette internet meselesi gatykyn, çünki soňky döwürlerde VPN diýen bir internet ulgamyny hem şu internet hem yapmaklyk, çäklendirmeklik dowam edýär. Çünki Türkmenistanyň içinden hiç ýyly daşyndan çykyş edýäniň ýa protestlerini görmezlik, ýa YouTube'lara gatnaşmadyk, şo YouTube'larda bolýan çykyşlary görmezlik çäklendirilýär. Bulam dogry zat. Azatlyk ýygnanşyklaryň gadaganlygy diýe. Azatlyk ýygnanşyklary, ýagny bu protestlere degişli azatlyk ýygnanşyklyk, ýagny köpçülikleriň bir parahat azatlygym däler, parahat görünüşdäki ýygnanşyklar, meselem mitingler, protestler, piketler, şular ýaly ýagny azat görünüşini, parahat görünüşini geçirilip bolmaýanlygyny hem nytap geçipdirler. Din azatlygyň ýoklugy diýe. Hakykatdan hem dine uýjak adamlara ýol berilmeýär. Çünki sähel sakal murtuňy ösdürip ýa kelläňe bir tahýa giyip bir mescide da barjak bolsaň, 5 wagtyna namaz okujak bolsaň, eýem ýygyňa düşüp başlaýarlar. Bu zatlar hem dogry zat, mescidliň içinde 5 adam namaz okap duran bolsa, şolaryň 3 tanysy eýem möheme işgäri. Daşary ýurtlary azat arkaýyn çykyp bolmadyk. Daşary ýurtlary azat arkaýyn görünüşde, parahat görünüşde çykyp bolmadyk. Öz ýurduňy taşlap gitmek gadagançylygy Türkmenistanda bar. Daşary itlenlik ýurduňa çykjak bolsaň, bu koronavirus sebäplen däl, onuň öňem şeýle hiç bir adamy arkaýyn parahat ýoluň ak bolsun diýip immigrasiýa gullugy henüýde çen türkmen raýatlaryny daşary ýurtlara uğratmadyk. Onu biz gaty gowy häkimeti azat, parahat we adalatly çalyşyp bolmadyk.
Bu bular ýaly adalatlyk elbetde Türkmenistan'da ýok. Biz gelen prezidenti hiç açanam adat parahat görünüşde adalatly görünüşde intek dynçalışa uğradyp görmedik. Ya onu postundan ornundan ayırıp görmedik. Gelen adam gelişi ýaly oturýa gitmeklik barada bolsa pikir etmeýärler. Siyasata goşulmaga büyük dönüşlük. Elbette Türkmenistan'da siyasata goşulmaga hiç ili ruhsat berilmeýär. Büyük dönüşlükler gitdigiçe güýjeýär. Bunu hemmemizden bilýär. Siyasat diýilýändat olar üçin bir gaty hoply zat diýip şeýle düşünýärler. Türkmenistanyň häkimeti siyasat diýenladi halk ilat goşulsa bul gaty hoply diýip düşünýärler. Şol sebäpli büyük dönüşlükler bar. Korrupsiýa, elbette korrupsiýa gaty ösen derejede Türkmenistan'da. Ayal gyzlaryň zorlanmagyna çäre görülmezlik diýe hakykatdanam ayal gyzlar näçe bir eýem sany sajagy ýitdi. Näçe bir ayal gyzlar zorlanýar, onda da hiç il çäre görülmeýär. Ýan gaýdyşym ýaly kadyetde de rol ýok, adwokatlarda da rol ýok, edenetlik. Ana şu zatlary hakykatdanam ine şu daklatda görkezdirler. Cinsy adalatsyzlyk, ýagny diskriminasiýa. Bulam dogry zat ayal erkek tapawut edýär Türkmenistan'da. Ayallar bir ikinji orunda durýar. Erkekler ähli zady erkekler etmeli, ayallar köp zatlary ayallara ruhsat berilmeýär etmäge. Meselem avtoulog sürmäge ruhsat berilmeýär, ýokary işlerde işlemäge ruhsat berilmeýär. Bular şol barada insan sewdasy bulam dogry bolup geçýän zat Türkmenistan'da. Birlik jinsi gatnaşyklarda ýagny jenaýete çekmeklik. Bul Türkmenistan'da intek 1900-nji ýyllaryň şol 90-njy ýyllaryň aýaklaryna da 2000-nji ýyllaryň başlaryna da şeýle zatlar hakykatdanam bardy. Elbetde görülýän zatlaryň biridir Türkmenistan'da häzir hem şeýle. Häzir has gözgörtüli ýanky jinsi birlik gatnaşyk edenne azatlykdan mahrum edýärler, jenaýete çekýärler, gaty agyr jeda berýärler, urup ýenjip helak edýärler. Soňky zähmetkeşiň azat birikmegine büyük dönüşlükler. Mecburi çağa zähmeti. Elbette Türkmenistan'da çağa zähmetiniň dowam edip gelýänini biz ýam näçe ýyllar bäri o zatlary bilýär. Hinide bugün içenni çağa zähmetini durmaklyk, onu çäklendirmeklik ýa aradan ayırmaklyk, buň öňüni almaklyk barada hiç bir hökümet tarapyndan şular ýaly işler geçirilmedi. Bunun şu dogry belläp geçipdirler. Hakykatdanam çağa ýam 6-7 ýaşyndan başlap meydana çykyp zähmet çekip başlaýar. Bu bir akla sığmajak